Türkmen aýdym saatsyny gotunny täze ýylda dogup gelýär. Garşylalyň. Men kimse üçün, dünýam näme üçün, ýat bolmakmy emri, bir-birime üçün. Men kimse üçün, dünýam näme üçün, aýralyk kyn geler, bir-birime üçün. Zekin aýdymçy Zübeyda Seyidowa Men kimseň üçin diýen klipde dawasyny çözýänse, gelin onuň özü bilen ýakyndan tanışalyň. Zübeyda Seyidowa 1993-nji ýylyň mart aýynyň 24-nü Daşoğuz vilayatynyň Aktepe trawynda dünýä ýenýär. 2015-nji ýylda aýdym saz bilen meşgul bolup başlaýar. Aydalynyň şu gedekki sanynyň himayatkary Instagramda Trend Ýoly tama accounty. Mehman ýerleşdirsiz Trend Ýoly tama accountnyň üstü bilen Türkiýe döwletiniň islenlik internet magazinlerinden islen haritlaryňyzy sargap bilersiňiz. Hemmeňize salam. Aydalynyň ýene-de bir täze sany siziň bilen. Aydalynyň bu gedekki mehmany Türkmen estradasyna täze dogup gelýän ýyllarymyzyň biri zihini aýdymçy Zübeyda Seyidowa. Men kimse üçün, dünýam näme üçün, ýat bolmakmy emri, bir-birime üçün. Zübeyda, salam, Aydalla hoş gördük. Salam, sen şu gepleşiňizi seýläp çağıranyňyz üçin sag bolun. Zübeyda, Aydala sen näme üçin çağırandyr söýdýäň? Bilemok, indi biläýmisem. Sebäbi sen mara gowuruşýan ekeniň, şoň üçin çağırdyk. Bir klipdaki dawaň sözüldi dämi? Haýsy dawa? Uş dawasymy? Men sen üçin kim näme? Men kim sen üçin? Kim sen men üçin? Ýok, men kim sen üçin diýen klibiňdäki uruşy dawaňyz. Entek ikinji seriýadan barmy? Ay, pikirlenýär-de. Şolemy. Ya inniki aýdymlaňda temany açyk ütgedýäňizmi? Tema ütgeýär. Ondan başga bir uly klipimiz var nesip bolsa. Ýaşy şu Elis Production bilen hemde Şatlyk sohbet bilen bir näçe kliplerimiz üstünde, täze aýdymlarymyzda şu wagt işlenýär. Nesip bolsa. Aýdymlaryň kim işleýär? Aýdymlarymy häzir Mekan Kakaýew hemde şol bu komediýa şow bilen täze aýdymlar işleýär. Inniki aýdymlaňda da onu üstüne gardy goýdýar. Sag bolun. Zübeyda gepleşiň başyny naushnikli rubrika bilen başlaýar. Bu rubrikada sen naushniky dakýan bolňmy? Men söz aýdýan. Sen şonu agdymyň hereketinden bilmeli. Bolýarmy? Aýdym peterek gosak bolamsa. Ýok, eşitmeller lazım. Eşitmellermi? Aýdym. Görogly. Näme? Görogly. Owadan? Arçalyk. İkilikçi? Michael Jackson. Men kimseň üçin? Zübeyda. Zübeyda. Şuna bilene kelime öýün adyna bildi. Kenek. Yılan. Koynuk. Akol. Akol ne bol? Açkol. Jeren. Sen? Yok, min nelfin. Men. Halazilnik. Olivia. Mayonez. Mayonez. Mayonez goýandyr da bildi. Telefon. King Kong. Kim korkýamok. Ay. Aýdymçy. Adamçylyk. Ýoksa Yıllım. sensiz. Kamera. Habib. Coca-Cola. Näme? Kukariku diýsek bolýar. Coca-Cola. Huwa.
Şonu berýärden şu. Coca-Cola. Huwa. Huwe diye. Su berýärmi? Yok su verdi yok. Bolun ne çıkaray? Çıkarayını çıkar. Çıkaraýynmy? Oo. Bildimmi? İki sancağım bildin mi diyen? Ya iki ya üç. Şeýlemi? Zübeyda, men bilişime göre sizin maşgalaňyz medeniýet, sungat bilen baglanşykly maşgala. Indi şu sen näme üçin sungatyň aýdymsaz ugruny saýladyň, aýdymçylygy? Näme sebäpden? Bilýäňiz, merdana şol biziň maşgalamyzyň hemmesi şol işleýän ugurlary saýlan medeniýetde bizimkiler. Şonuň üçin ýöne medeniýet bolanda da Medeniýetde de ugurkan, ugurkan. muzey, kitapxana, Birinji nemesi ugurumyz sirpde, maşgalamyz oýunça şu ugru ýöne doganlarymyz şol maşgalamyzda näçe adam bar bolsa her haýsy şol bir saat gurallaryny çalyp şolar mugallim medeniýet ugrunda hemmesi medeniýetde işleýär. Tatanam şo kakam pahyram şo näçe saat gural bolsa hemmesini çalýatdy. Şoň üçin ýaşlykdan şo maşgalamyz şo medeniýet ugrunda şo sungatda geden soň aýdymsazy höwesdirip aýdymçy boldum. sen jigiňem Adamat Seýidowam darwaçy, şeýlemi? Ha, menem başta sirk ugrundandym ýöne bilemok aýdymy höwesdirip soň aýdym aýtdym. Indi häzir aýdym aýdyp darwaçylyk edip bilersiňmi? Aýyo. Geçtir. Eger konsertde şeýle urnamaly bolsa. Şeýle, ýok. Uşa Münsün bölnämi? yo ondan däl bilemok men çekinýänmi? Birini saýlaýyn diýenne. Men kimseň üçin diýen klibiňde uruşly söwüş sungatynyň ýerine ýetirilýän ýerlerini bu ýerine ýetiripsiň. Sag bolun. Şol keşfi, şol roly özüň ýerine ýetirdiňmi? Edil şu wagt uruşulýan ýerine ýa-da dublör ýerine ýetirdimi? Özüm ýerine ýetirdim. Töwelenme. Diýme onda senden gaty seresap bolmalla. Ha o oýlanşykly soralar berme. Gaharyň getirsen uraýmaňa da şeýle. Gaharym getirmelde. Zübeyda, ýaşy bilen söhbetdeşiňde maşgalaňmy ýa-da sungat saýlaýanmy diýende sen arkaýyn sungat saýlaýanlyksың. Näme üçin sungat saýladyň? Bilýäňiz, merdana sungata näme diýsem kam. Uje men bar ünsümi, durmuşum şol aýdyma berdim de dogry şu aýdym sungatda bir ýygaldarman isleýän, bir belli bir derejä ýetmän isleýän ýöne edil sungat saýladym diýende men maşgala boljak geldiğimi däl ol. Onu hiçem ýalňyş pikir etmelärdi. Belki men saýlan adam şu sungatym bilen kabul eder, dogry. Belki uje sungatym bilen kabul edenler, belki innedir. Onu her tarafa çekäýmeli däl-le. Uje giňşeň serese onda many eken. Men umumman şeýle diýip aýtdym. Men aýdymsalyk owuranym üçin. Hemme erkegem mysal üçin aýdymyň goý, oňaq diýmiz, dogry. Birden diýsen näme? Birden diýsem çogty pikir Ýa-da edäň. çödürlemi? Bunu aýtmaýyn. Bolýa onda gaharyň getirmäýin. Ýalňyş diýen bir görüp. Ýalňyş diýen bilmerin. Erwe duruşýan ekeniň. Şoň üçin diýiljekde. Gaty dogry. Zübeyda, näli? Gowmaty. Oklanmaktan. Zübeyda, YouTube'da men kimseň üçin diýen aýdymyň tesbirlerine seretdim. Näme üçindir tesbirlerde meşhur aýdymçy Jeren Halnazarow bilen seni diňeşdirýärler. Özüm beýleki dinan aýdymçylar, meşhur aýdymçylar Amale bilen näl, Firuza bilen ýa Mehri bilen näl, Selvi Towakkulyjy bilen näl, iminna Jeren Halnazarow bilen seni diňeşdirýärler. Näme sebäpden? Yine de Jeren diňe şoň gurrunguda. Adamlar maňa şeý diýdirjek bolýarlar. Ýöne men onu diýmerin, men Jereni gowurýan, sungatyna hormat goýýan, biziň hiç kili meňde şerimiz ýok,
stilimizim, aydymyzym, klimimizim. Belesine seredende meňzedende de elbet aydymçy däl, oğudun, gowy aydymçy, dogry dämi? Hem oğudaşym, men onu gowurýan, seýleýän. Ýöne şu wagt gurlap otursaňyz jerene meňzeýän-de. Bilemok, belki wara merdana şo ikimiziň şo aydymlarymyzyň awtory bir bola, kompozitory bir bolanyn hemem şo klimimiz iýimli ýaşy Els Production'da bolanyn meňzedendirler ýöne o taýda men meňzeşik zat göremok. Gördüňizmi siz? Meňzeşik bamy? Gördüňizmi? Mene meňzeşik göremok. Dogrydan jeren. Uy. Şu yerinde de çok doğru gördüm de göz yüzüme jereni meňde de ine de kızastı diýýär ýüzüne ine de kızastı diýýär. Aýdaly. Aýdymsaz sungatynyň pul gazanyp bolmaýan bolsa, aýdymçy bolardyňmy? Şol aýdymçy boljak wagtyň aýdymny ýoluny saýlaýan sunaty. Pul hakda pikir eden okda. Ýok. Pul hakda pikir eden okda. Uje höwes döreýär. Men hep pikir etip görmedim. Aýdaly. Sen şo tamada bolmanka pul hakda pikir etipdiňizmi? Aslında men şoň üçin tamada boldum da. Yo degişýän ho. Aslında menem pul hakda pikir etmändim. Yo hakykatdanam pul hakynda pikir etmändim. Ay goýsana. Subat toýada mut gitýän diýäňde. Yo edil muğta däl ýöne. Yo eýdidim, beýdidim däl arasynda mut toýada gidilýär. Şeýle. Yo. Onda menim mut toý bir toý geçiräň. Meselemi. Daşda. Aýdymsazdan daşgary näme bilen meşgullanýan? Şo sport bilen meşgullanýan, fitness. Ay, adamlar urýan desem bolýar. Karate, boksa gatnaýanmy? Ýok, öň gatnapdym, edil ol däl ýöne fitness gatnaýan. Zübeyda, sapaklar bilen araň näli? Okuw sapaklarym ýa. Iňe sapaklar. Iňe sapaklar. Hiç gylyk aram ýokdy. Ýöne şo tikin satyn etýän aýal gyzlar üçin ýerde arzan sapagyň bardygyny siz maslahat berip bilýäňiz. Men? Aw. Elbetde. Mehriban gelin gyzlar, siziň üçin gow täzeligim bar. Gelin tanış bolalım. Garaşylyň 15 ýyllygy Söwda merkeziniň Gök bazarynyň 2-nji gatyna 31-nji dukanda ýerleşýän keteni we sapaklary satýan dukanyň siz milli libaslarymyz bolan ketenleri, şeýle-de öýmeleri, durly keşdeleri hemde ýakalar etmek üçin durly görnüşli şafran sapaklaryny siz bir dukandan ören amatly bahadan alyp bilersiňiz. Mehriban gelin gyzlar, ören amatly pursatları elden bermeliler. Keten we sapaklar dukanyna hoş geldiňiz. Zübeyda, iň uly arzuň näme? Iň uly arzum kän ýöne şolaň iň esasy arzu etýän zatym şol maşgalar bilen täze bellemek. Üç. Entek iň soňky şo maşgalar bilen haçan täze bellen ýatyma düşenok. Ay her kim her ýerde, her ýurtda, her doganym bolany üçin şo her kim öz karýerasy, öz işi bilen Şu wagtda seni täze ýyl bayramçylygyny maşgaly bolup bellek görüňdokmy? Çaqa bellen olaýmasy. Näme diýsem ham 4-nji klasym, 5-nji paşdy bilemok soňky 15 ýylymdanam geçendir.
Maşgala amma jeminem täzel belak göremzok. Her täzelde şo dogany maşgalam her ýurtda da şo täzel bayramçylyk maşgala bayramçylyk da. Menem maşgalam bilen melemen arzu etdim. Siz onu tid wagtda arzuňyza ýetmegi bizem arzu edýäs. Sağ olun. Dibeyda soraglarymyza tügeleme çekinmän erjelik bilen jogap berdiň. Janyň sag bolsun. Muştokluň gün aşa köpelsin gitsin. Olary täze dörüjülük ýoluň bilen, aýdymlaň bilen begenler ýurdumyzda türkmen estradasyna täze bir ýyldız bol, ulu üstünlükler ýaranyň bolsun. Sağ olun, seňem sungat ýolunda ulu üstünlükler arzu etýän, hemmäňiziň janyňyz sag bolsun, işiňizde üstünlük. Menem näme täze aýdymlar bilen, klipler bilen begendirip durarym. Täzen alalla şunu. Toşna. Sulhum güýçlidir, men talandy. Hakyky sungat eşgäridi. Omar Haýyan. Hobi. Dograma. Dograma. Bildinmi? Eşdilýärmi? Ha? Eşdilim. Yo, eşdilenok. Yo, eşdilenok. Şunu aýdýan eşdilenok. Dogry aýdýan jeren anana oýneme. Beýda anana Eşdilenok diýiş totyra. Aýdy ber. Paraşut. Men kim seň üçin? Taşdy. Dogry. Bir kap. Berdeňi. Aýdymyşym. Mikrovalnovka. Mineralny. Beýda nirden aharlanma gowurýan. Gülşah salona var ya. Şo ýerde gowna aharlar bişirýärlermi? Ha, şu dietada. Kino düşmeli bolsaň düşersiňmi? Yok, men göründüşüm ýadymdan çykýar, ýerden turýansam. Ola onu täze aýdymyň näýle bolar? Tans edibermeli, aýdym gitip dur. Tans edip gürleşibermeli. Zübeyda, haýsy aktrisalar gowurýan? Gowy izlemen. Talantly, gowaýdymçy men. Dogry, bu towada-da. Bir adamlar urýan diýmesem. Siz hem trend ýoldan geýnýäňizmi? Näme diýdi gaýtalany? Eşdilýärmi? Söwlýämem maga. Merdan dogry eşdilýär. Eşdilýärmi? Şunçal gaýda çykýa kol. Yok kol gummol. Gülýär aglajak. Gülýär aglajak bol otyrda. Onu ýaşkyryp barýan. Ýa-ni anna brat.